Gepleýär Azatlyk radiosi. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde habarlar günnäli bilen men ýogşan Nurwan. Aşgabatda geçirilýän adi oýunlary bilen baglykda şäher köçeleriniň bir toparynyň transport hereket üçin ýapylanyny inni 10 günden gowrak wagt boldy we Mir, Parahat mikroraýonlarynyň ýaşaýjylary maşin sesi ýok. Arkaýyn ýatyp bolýar, çağalar daşarda arkaýyn oýnaýar. Arkada sag bolsun diýip degişýärler. Ýöne soňky 10 günni öýünden näsa bolup, tiz kömek çagyryp bilmedik ýa, merhumy soňky ýoluna uğratmakda kynçylyk çeken raýatlaryň ýadyna oýun negişme düşmeýär. Şu aralykda Abaşanyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň Facebook sahypasynda adi oýunlar sebäpli ýapylan köçeleriň skemasy çap edildi. Türkmenistanyň Kronikasy neşri bolsa, Mir mikroraýonlaryna tiz kömek, ýangyn söndürüji gullyklaryň maşinlarynyň hem gelip bilmeýänligini habar berýär. Emma resmi Türkmen metbuatyny ýapyk köçeler olaryň haçan açyljakdygy ýa-da jemgyçilik transportynyň gatnawyna girilen üýtgeşmeler barada hiç bir maglumat berilmeýär diýip Azatlygyň yerli çeşmesi habar berdi. Anamdar çeşmenin maglumatyna görä Aşgabatda halkary sport çäreleriniň geçirilýän dehgalarynyň töweregine köçeler. Öňkü Lenin, häzirki Saparmurat Türkmenbaşy, öňkü Moskowski, häzirki 10 ýyl awadançylyk, öňkü Hudaýberdiýew, häzirki Atamurat Niýazow, öňkü Podboyski, häzirki Berkarar köçelerine umuman transport gatnawy dol kesildi. Ýöne soňky 2-3 günde sport çäreleriniň başlanan günüň ertesinden başlap Türkmenbaşy ýolundan Demirgazykdan Günerti tarapa täze awtobuslar ýygyderli geçýär. Olaryň arasyndaky interwal bolsa 250-300 metr diýip yerli çeşme habar berdi. Öýlen bu awtobuslar gije gündüziň dowamyna hereket edýär. Ýöne olaryň içinde adam görünmeýär. Üstesinde olar awtobus durularyna durman, çalaýy goşap durjak ýar edip, gelşi ýal geçip gidýär diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Onun sözlerine göre bir ýagda esasan Türkmenbaşy we Berkarar köçelerine gödüýler. Adi oýunlary bilen gelen ýene bir täzelik bolsa, transport hereketine ruhsat berilen köçelerde gödüýlen başga bir ýagdaý bilen bagly. Öňkü Mir, häzirki Andalip köçesinde, Ankara köçesinde gatnaýan awtobuslar bar. Emma olarky tanyş nomerler ýok. Geňeri awtobuslaryň hemmesiniň depesine orta hasap bilen 60 çemes awtobus, 88 nomeri ýazylan. Emma olaryň gidýän uğurlar başga uğurlar. Muny bilmek üçin diňe sürüjiden soramaly. Olaryň köşe gidýänini, demir ýol wagdalyna gidýänini, Kitrowka gidýänini bar. Emma hemmesiniň nomer 88 diýip yerli çeşme aýtdy. Şol wagtda sürüjiler hemme awtobusa 88lik nomeriniň ýazylmagynyň sebäbini düşünürip bilmeýärler we özlerine diňe gatnaw kartasynyň berilenligini şol esasda hem işleýänliklerini aýdýarlar. Bu ýagdaý adamlar gara köseň edýär. Olar öz gitjek ýerlerine gitmek üçin haýsy 88-de minmerligini biljek bolup başagay bolýarlar diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Yerli ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä Aşgabatyň Mir 1, Mir 2, Drop 1, Mir 2 Drop 2 mikroraýonlaryna innik hiç ýyl awtologyň göýberilmeýänligini 15 güne bolay wagt boldy. Bu 3 mikroraýonyň ýuwuny temre, ýaşlar köçelerine we içinden geçýän 30 bolay asy köçede hiç ýyl transport gatnawy ýok. Bu ýagdaý adamlaryň durmuşyna örän ýaramaz täsir edýär diýip Azatlyk bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylar aýdýar. Ýokarda gydalan 3 mikroraýona hemde Mir 3, Mir 4 mikroraýonlaryna ýaşaýan adamlara Mir 1 mikroraýonyna ýerleşýän birinji sagly goýy we şol ýerdäki tiz kömek bölümi hyzmat edýär. Emma ol ýere 4603 telefon etseň inni 15 gün bäri biz siziň çakylyňyzy tehnik sebäplere görä kabul edip bilmeýär diýip jogap berýärler. Mir mikroraýonlar toplumyna transport hereketine girilen gadaganlyk bu ýerde ýok bolan adamlaryň jaýlanmagyna hem uly kynçylyk töredýär diýip yerli çeşmeler gurrun berdi. Olaryň tasdiklamagyna görä soňky ýyllarda adat bolşuna görä adam ýok bolanyny golaýdaky mescidiň awtobusyna ýaşurlar gelip merhumyň jynazasyny çykýarlar. Emma transport hereketine girilen gadaganlyk bu däwe düze düşgirdi we mescidini ýekabary molla tapyňda ýasa gelenler bilen jynaza okan. Ýaşuly adamlaryň bu üstüde piyada barmagy ýagdaý ýok diýip jogap berýärler. Şeýlede merhumy gapydan maşinly uğradyp hem bolanok. Iň golay Andalip köçesi. Şoňa çenli adamlar ony 1,5-2 kilometr aralyga eginlerine göterip gitmeli bolýar diýip adynyň aýdylmalygyny soran yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosyna aýtdy.